Aşgabatyň azyk dükanlarynyň tekçelerinde azyk önümleriniň sany we görnüşleri esle azaldy. Tutuş ýurtwynça daşary ýurt önümleriniň we yerli azygyň bahasy gymmatlady. Käbir önümler doly satuwdan aýryldy. Bu arada Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary görüň berýärler. Türkmenistana Iranyň getirilen kartoşka bir hepdeden az wagtyň dowamında paýtagtyň dükanlarynda tas 4 esse gymmatlady we satuwdan aýryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä 28 fevralda Iranyň getirilen kartoşka Sewdan okotlarynyň hiç birinde tapdyrmady. 27 fevralda paýtagtda kartoşkanyň bahasy 18 manada ýetdi. Şoňlar ýurdun özünde öndürilen peshili hataplanýan kartoşkanyň bahasy hem esli ýokurlandy. Dükanlaryň ençemesinde kartoşka ýa-da asla ýok ýa-da peshili galyndylar satylýar. Töwerekdäki dükanlarda şuň yerli kartoşkanyň bahasy 15 manat. Onuň hili ortaça ýagdaýdan peýdalanyp türkmen kartoşkasynyň bahasyny hem galdyrdylar diýip habarçylarymyzyň biri 28 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Azatlyň beýleki regionlardaky habarçylarynyň sözlerine görä 28 fevralda Balkan vilayetinde Türkmenbaşy şäherinde daşary ýurtdan getirilen kartoşkanyň 1 kilogramy 20 manatdan satyldy. Daşowuzda yerli kartoşkanyň 1 kilogramy 12 manada durýar. Aşgabatda miweleriň ençemesiniň bahasy hem ýokurlanypdyr. Olaryň arasynda Iranyň getirilen önümler hem bar. Iranly kiwi öň 17 manatdy, dün 22 manat boldy diýip habarçylarymyzyň ýene biri 28 fevralda aýtdy. Aşgabatdaky habarçylarymyz azyk önümleriniň alyjylara hödürlenýän görnüşleriniň esli adalanlygyny we esasy azyk önümleriniň hasam gytalandygyny belleýärler. Tok tas hiç ýerde ýok diýen ýaly onuň bar ýerinde supermarketlerde adam başyna birini berýärler. Ösümlik ýagy döwlet dükanlarynda ýok, hususy dükanlarda tis alyp gutarýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda şu günler azyk önümleriniň gytalmagynyň we gymmatlamagynyň fonunda habarçylarymyz Iranyň getirilen haritlaryň söwdegärleriň ellerinden alynýanlygyny aýdýarlar. Sanepidem stansiýa we ýokunç kesellere gözegçilik edýän idaralar Nibitagyň we beýleki etraplaryň bazarlaryndaky we skladlaryndaky Iranyň getirilen azyk önümlerini ýygnaýarlar. Alynan towuk, süýji kökeler, kartoşka, soğan we sitrus miweleri poligonda ýakylýar diýip Balkan vilayetyndaky habarçymyz 28 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä Iranyň harit getirýän söwdegärleriň karantina salynan ýagdaýlary hem bar. Şol bir wagtda serhat ýaka etraplarda dezinfeksiýa çäreleri güýçlendirilýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar boýunça türkmen resmiýetlerinden maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri goňşy Iranda koronawirusyň ýaýramagynyň fonunda bu ýurt bilen döwlet serhatlaryny ýapdy, transport gatnawyny kesdi. Iranda COVID-19 wirusy sebäpli ilkinji kesellenler 19 fevralda Kum şäherinde hasaba alınıpdy. Iran resmiýetleriniň soňky sanlaryna görä bu ýurtda jemi 245 adam keselläpdir. 26 adam aradan çykypdyr. Iranda kesellenleriň arasynda hökümet resmiýetleri we parlament agzalary hem bar.